Selüler can etmesen tapyan bro. Mümkün geliyordu. 3 var ya. Mantıba değil. Ben şonun için var yani. Bizim şonun için var ya. Assalamu alaikum qadirdanlar. Öýümizin 3-nji sanyna başladyk. Selvelere geldik. Şu adına girecek bolup oturýarys. Ýanymda Sapar Muradov var. Салам. Сельбеда молодая же, да, исполнительница? Начинающая. Надо в левел-ап её тоже позвать. Как ты думаешь? Ну, давай bolýar. Birinji öýmeýi düşürelim. Bolýar. Kapam açyk. Mudama şöyle. Mantı berdim. Mantı berdi berýärler mi? Hoş geldin. Nähili ýagdaýlar? Gawy. Boldy. Adi. Sizler düşü. Adi. Adi. Hoş geldiňiz öýmöý gepleşigi Süleyman Uşakov we Art Studio. Häzir men size kofe berjek. Ýollaýadak geledim, ýer kofe içelim aýlanar. Kuchňamy. Biz onda berdi, bu berdi. Haýsy joy halatyňyz şo joýda syýap edýär. Şu joydan o joy ýoklaýdy orada. Ecem gülleri. Oňajak çypawat güllere howaya garap. Bular näme diýe aýal başgala? O wada da. Öýde şu. Bilýärmi? Kuchня, giň, prostorny, uýutny bolmasa biter. Kaktus falan kän. Hawa, ýaman kän güller, ecem güller kän. Bular häzir kofçyr, çaýçyr. Birinci ol jaýdan başlaýyn, mehman jaýdan. Dağıcık. Şimdi bak yani. Toğda da ýaşaýar. Toğa biz ýaşaýar. Toğa çık, men bildirmedikmi? Çık toğa. Görünme. Ene ol jaýmyz, mehman jaýmyz. Näme diýin başga? Biziň uýutnyja, skromnyja öýmez. Öýüne howlukkan adam iň bartly adam. Öýüne rahatlyk tapýan adam iň bartly adam. Hudaýa şükür öýümde rahatlyk tapýan. Mene öýünni. Ay bale. Menem öýe. Allah inniki owadan bilýän men. Kän bilýär. Ýa. Bala kaýdor. Her kim berik muzey mi diýe? Hawa muzey. Ecem gerçek doğru Zavod Nurmuratov keçpelerini yoksa da hudojnigi. Zavod Nurmuratov'un çeken suratlar. Bular hem gorkolar sayratyn. Abi jamin soğurar mı ya birinci? Ay giyir ver Ay öyle. böyle girin. Bala makyajny stol. Duhi ile beyle balam eşikler. Mağadine gelen yallayın herikleri. Yok hem mesela ki fatlığa mı açın? Şimdi fatlığa mı gara ödüne uyutturut melen yerde bolsam bilýärmi? Bakamaydı şoğun berenimi 5 ýyl. Meni de doğruydu. Sene devam et. Ava. Bakamaydı show respect. Vi номер 1. İnşallah yeni bir gowjat gurnaýyl ha. Gowda. Yukarı. Bilam ikinji etajym men hem horlanýan ýaman kän men düşdüm düýnden märi bork etdik zat etdik bilýärmi? Allah kamera gorkada ýa. Ha, kamera gorkada. Bul suratlar bula basandan Maral Deze'den Dädem Fahir ene konsert berip duran suraty. Bärde men kiçikkän garaz. Hemme zatlaryň bir ýatlamalary ba. Hemmesem gowy ýatlamalary. Hana intizaryň taýarlan portreti Saç medyan oğlanın en kan garaz kunço art. Saç medyan oğlanın. Ha o intizar var stilistim. Saç medyarı. Şol oğlan şunu yasadı portreti. Odan yere кручная работа.
Он знает, что я люблю море. Ракушкалардан ятат. Onun hani onu yadın değil mi? Şu neyme de yaman tanışıyor. 14'te mi ne benim doğulan günümde emmedi. Seret raspiskalar da atla sen bağım ya yok mu? Sen hemen olay mali oradan mı? Mene tapamak şu özme. En gıdıklı neme de? Hava. Zahid eken, oturarken mi? Hava. En kızıklı otur. Bir saat tasyon ketbele mi ladı görgözü? Hava, spalnim, studiyam. Qarar, öt пространством. Düşündürüp bildim mi? Hadir yöne bu vara entek dinilmadık şul. Şul neyme defmeli sana. Ne 5 tane struna var. Tutu şeyle notalar. Koy veresmeli. Berde ulo khane de skrip işte klüçe defmeli. Entek neyme de netçelmi bildim. Onu etsen berden geçme ya. Geçenleri yine şeyle var ya Ferhat. Yine şeyle var ya. Düşündün mü? Ştayda var ya. Ha, düşündüm. Ona вообще говорят. Ona ha bulan mara. O da İtalyanski dizayn. Riba men balık biliyor musun? Ona bulan daş. Göktepe'den gelen. Bulan mara. Şeyle обычно белый оляра biliyor musun? Daşlı оляра. А это вовнутрь и притягивает. Все хорошее. Düşündürebildim mi? Bunların Nuriyadı'dan gelen padarka, lüstraçıklar. Ha hava. Neme bular ama açık görsek bolýar mı? Olar var. Bular toyaşıklar açık görsek bolýar. Olin ýöne öýüň ştaýda qydatdan hemme rüzüde kılar. Düşünýän ýa. Baranda bolýar. Aýratyna. Taýda da bukçalam zatlanma. Olarym ejem garat bu nirden şey diýem. Ay men ýeten gellanjyňa taýlanýan ýaly. Köýnüme mene geliniň ýaly ha. Üstüne nädir? Keten geýmeli. Näme köýnüklem diýen? Yok korkacak gel gay. Yerek gel. Bol yalla gay. Olmuyor. Toyda görürsün. Hadir yani seyretmen gözüňi diými? Sağ ol. Я туда буду. Dövce. Gaydı verin ha. Dövce bana seyret. O burç. Diýen näin çelpdiň diýip. Yo birçi men hawayla yani. Başta şunu çiýarly ha biýliň. Fel ve inseltron şu obr çoyunla yaman. Näme? Fel inseltron obr çoyunla. Şo diýende başta sunýalykdy da. Yo birçi. Ya öyle owadan mı? Запаска. Yok da. Просто запаска. Men manas adat sport bilen meşgullanman bolyn bilýärmi? Yani oradan näri her gün ýöreýän. 6-7 kilo dağızındım. O nädir sor olan içinde? Hava yani hemedat idim. Diyeta takladım immunitetim pedeliye. Hu. İyi. O bakan eken. Huday va. Yok o da. İyi mesela immunitetim pedeliye. Şunu iyi iyi sportumdan Ну занимаюсь. я тоже гуляю по квартире. Bulan mara alıptım zaten edernik yöne. Fakir ecem zayna yeralli. Ha. Yatak çaya ken. Hava ecem spalnesi. Qara. Normal. Düşnüklü. Gördün mü? Böyle mi? Bolly. Yürüm. Bärim senemin jaýy çağlar multikolor. Hop. Hello. Ah. Sportman. Evet. Ah. Kelle, bilir ya, her hille. Niraňa. Ine kelle. Kelle gördün mü ne şu? Başam barmagyň eken. İngilizce bilen hemme gowulýandyr. Ana, brain ma. Ayva bilýärlem. Ne şey. Harp ba. Yürek ay. Ine şu yürek eken. Ah. Şu yürek. Sağ ayağın. Şeyle yürümeli, sünne. Ha, şunda yürümeli. Evet. Aylan polon mu? Hava? Точно. Başka yer yer kalmadı görjek. da. Başka yerken olyn bolýar. O zat ýörne har ýerli. Aç garna aň bolmaýa. Onun Selvi nämçin настроениýet gowalýar. Selvi nirden alýan ýerge diýerler, nahardan alýan. İsem menden wagt adam ýok. Ýör, mantyly ýör. Birinji nahar. Ejem dagy ýerden mer taýynlan oty, manty işte dolama işte häzir goýup ýer. Bolly. Işläňip açyk bolsun.
Anna Selvi soraglary başlaýar. Başlaýaly, başlaýaly. Ken her hilswa näme köp smeňdeş. Значит, adamlary galyplanlar ýa-ni soraglary esas soraglary. Ne başda sorag bereýin. Sen bilen bir tanışar ýalak. Sadece yigit 55-10 mäş sorag berýär. Salam öýmöý gepleşigi ilki bilen hemmäňde alyp barýan işiňde ulussulluk ardy edýänni. Şeýle sorag, sen öz durmuşyň barady. Birazrak gurrun beräýin, näçinji ýyl nerede doguldyňyz, maşgaly, näçe çaga şonýalak. Op soraglar. Salam. Men Selvi Towakylyjy. 87-nji ýylda dogulun. Aşgabat şäherinde dogulun. Ondan 6 ýaşymda dädem aýryldy. Ejem bar, Allah'a şükür. 5 doğan biz. Bayram Murat, Söýli Selvi senem. Ondan durumsa çıkmadık. Onu bilýärler. Ondan hytatyny gutaran. Türkmen Türk dili edebiýaty muallimi. Hawa. Spesialistim boýunça 2 ýyl işledim, atrapot getdim, gara diplom alym, Hudaýa şükür. Hemme nesibet okap beren talipler samanca gelin. Awra bilen okuwyňyzy tutaryň. Başga näme gazyklandyrýar? Aýdymçy. Men soraglar ýazyp berer, seni hemme zady soragsız aýdyp bolýar. Şeýle-de. Ýaxşy ýazypdyr, şondan bir okap geçeli. Bolýar. Ýaxşy goşunyp. Selvi jana diňe saglyklar diýipdir. Sag bol, ýaxşy. Öýmeň birinji sanyna bizi mihman alan. Ýaxşy goşunyp. Saňa da sag bol. Size de sag bolun. Ne? Golos Angeles diye. Selvi Esbiter, salam. Salam. Wa alaikum. Selvi sana sorag, sen Türkmenistanyň ýyllygy. Sag bol. Bu sana yeterlikmi ýa-da miraboy uruguna çykasyň gelýärmi diye? Biz diňe haýrlysyny dileýäs, haýrlysynyň bolanyny arzu edýän boldy. Haýsy biz üçin haýrly bolsa, şolan bolar. Düşünkli. Innik sorag. Ahif noqot şadiye. Balyk tutup oturýan altyn malyk düşdi. Üç arzuňy aýt bitirip berjek diýse näme diýerdin? Çesne jogap diýär ýa içinde. Çesne jogap. Ýaman köp zat diýerdim. 3 saat diýip bilýän. Owdat. Meselem 3 saat. Meselem ýakynlaryma saglyk. İşimiziň ugruny bolmak we en atamyza nähil çağa diýilýär? Nähil. Dastoyny çağa. En atanyň meniň çağam diýip biljek çagasy bolup Buýsanjak. geçýär. Hawa. Buýsanjak, goňjak Hawa. çagasy. En Selvi ýalan sözle Selvi pul gerek zat diýmekler mahmal ýöne. Ýöne maňa ýalbat gerek, men çynym bilen diýdim. Ýakynlaryma saglyk, arzuwlarymyzyň hasyl bolmagy. Annan. Atamyzyň asuda bolmagy. Şeýdip gün çykyp owadan bulutlar bizi joşdurup durmagy. Siziň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. İşinde ogurna. Sag bol, ýa-ma iç çykynja keniň. Agay balyk ýöne. Balygyňa çykyp gidäými seni? Так, Акмурадова diye. Перед сном о ком вспоминаете? Ух ты, перед сном я много читаю или смотрю хорошие фильмы. О ком вспоминаете? О ком вспоминаю? Я ни о ком не думаю. Более. Нормальный, да, ответ? Или нужно говорить о ком? Более yok манеш вачон bilmek. Когда, как настроение говоря? Так, futur avokat diye. Salam Selvi Towakylyjy, menne şeýle sorag. Size näile aýdymlar özüňize ýakyn? Indi janr eken, ýaýyň içinde rap, hip hop, pop. Meniň aýdymlar näme ýeri? Pop medin bolýar, rap medin bolýar. Pop, наверное. Pop. Popsa. Yeah. Elimi uzatsam. Şu ne yapaydım edelim. Elimden tutacak yani. Hip hop var. Som starter. Hip hop. Hip hop. Ik ga het baken om Ne, Хедрет Асаксадык Барбер. Если бы пришлось одно блюдо всю оставшую жизнь, что бы ты выбрала? Гречку. Ömür boyu.
Hey, käbir süýme, gowurma bilýärmi? Ölüp bar yani. Her hile edip yani. Onu hem öýe çağıramaz men öýdäki manty, palaw etdirjek. Ayni. Greçke. Hawa. Greçke. Greçke ýene goýt ya. O da adam näme? Merjimen goýdyk şonla. Cennet Şemsetdinova yaman uzun eken. Özüm okaýsam kam onu. Uzun. Bol ya bol. Salam Selvi, sizin hemme kardeşlerinize üstünlük arzu edýärsiz. Urra, sağ olun. Menim öz kardeşlemesin orada. Selvi öz çıkaryan aydımlarından özün haýsyny gowurýan. Öz Hemmesini aydımlarından ýöne. Öz aydımlarından. Hemmesini. Haýsaýdym. Aydym diýilýär zat bar ha, biziň çağamyz. Bir kardeşlem aydym çıkarsa ömrü uzak bolsun diýen. Sebäbi ol biziň çağamyz, biziň ýüregimizden çykýar, düşünýärmi? Meňe şonu ýalyp kirdi, şoň üçin hem aydymlamy öz bolşy söýýän. Onu oğurlap çıkarýarlar, biriň çağatyny oğurlaýarlar. Yani umuman yok. O da doğan bolýar, doğan. Doğan bolýar. Kany bir. Kany başga. Bolýarlar. Sütteş doğan. Düşündüm. O doğan bolýar. Indik soru. Anayf 7700 diýär. Birat şunu soraýda, Selviň başga akkauntlarda goýulan prikol zatlaryny özüne näle ýakýam ýa ýakanokmy diýär. Yok ya. Yakanok del. Maň tapawdy ýok. Ortaça. Hawa, maň tapawdy ýok. Janyň sag bolsun, esasy dinleň biziň goýan zatlarymyzdan lezzet alyň. Bolly. Onam käde başga akkauntlar goýýar. Onam aşanyň halaýany, meni halamaýany meni bilýärmi? Tawa. Ondan men aslında bu videoları öz müştaklam üçün çıkaryan yani. Bilýärmi? Men müştaklamam men akkauntymda. Düşündüm. Düşündirbildimmi? Onun başga bir goýa bolan most halamayanlar bolup biler. Her hilek zatlar ýazýany bolup biler. Benim maňa bilýän ýeri ýok. Janyň sag bolsun, halama, janyň sag bolsun. Düşündüm. Halamayanam ýöne bolmaly bilýärmi arasynda? O bolmaýar. Ata ýöne halaýa, Ýüregimde düşýär. Şoda. Hit. Nici. Indik soru. Dan ekskluziv nolýady. Gowmagam diýä. Selvi şeýle soraw. Durmuşy film bolan bolsa adyny näme goýar diýä. Şo soragy man ken bolýar bilýärmi? Adyna bara Mehirdik goýardym mene. Mehir. Mehir. Ha? Odanmy? Görerdingmi? Mene komediýa diýip goýar. Oy nici. Komediýa. Nici. Mene Mehirdik goýardym. Men bara mehriban adamlar gowar ýani. Özüme mehir bermäni gowar ýani. Düşündüm. Men meremak soraw. Eş nici. Inniki Serdar Seyisov diýär. Selvi tanymal bolmakan şul aydym sady hi goýjak men başaramak men halka özüm tanadyp bilmen diýen pikir bolýardymy hussyň basylyp diýär. Ýok, aydymçylyga başlamdy. Aydymçy bolmak, ýyldız bolmak, tanalmak ýokdy. Biz höwäsimiz aýdýardyk. Bilýärmi? Aýdasymyz gelýärdi, aýdýardyk. Öz-özü bolup gitdi bu zatlaryň. Hakyky bir zat üçin aýdylmaýar. Hudaýwa. Yani bir zat üçin aýtmak ete uje bilemek näme? Biz ýürek joşgynymyzy beýan edýärse, ýüregimiz joşa saklap bolanok. Isleme. Sen başga iş bilen meşgullanjak bolsaňam, aýdym saat bar bolsa ýüreginde. Düşündüm. Düşündüňmi? Sen öňem şey etmişdiň. Oýa, ýöne. Sen marada. Hawa ýöne. Bolýa. Sen mehmanadan. Bolýady. Tak, indik soraw Lukman Kulyýew. Hadi berip sevmeýärsin. Давай. Talyarkasyna mallaşan talyarka. Indik soraw Lukman Kulyýew diýär. Özüňde halamaýan häsiýetiň diýär. Hemme häsiýetim gowaryan, o häsiýetim bolmadyk bolsa waxay bolaýmal ken ýerdim. Şonyal bolmaly diýerdim. Hemme zat bolup bilýän. Inanjaň, inanmaz, pis, gawy, mehriban, ýigrenji, bilýärmi? Ýok häsiýet ýok da. Ýok häsiýet ýok, hemmesi bolmany gowaryan. Hemme häsiýetim gowaryan. Hemmesine halaýan. Hawa. Düşünüpli. Şey gowarmany. Indi Selvi ýala.
Innik sonra Ihlas Kerimov. Şu wagta çelli näçe aýdymçy bilen duet bar diýär. Maňa da gyzykly bola. Türkmenistanyň mene bara bilemek 100% diýmeýin, böyle 99% iň köp aýdyşgaýdan telvi diýerler bol şol çynmy diýen. Menem şomy diýen. Sebebi var, başlanım her duet. Bol ya, sen bilen meders toha. Men bilen var ya çıkmadı. He? Ya atlattın. Как раз Даника falan. Danik, привет. Худайва, тоха, yaman gowaydymdy şo. Wahir, pahir. Yaşlıyın malsın. Tak, indiki şöhrat tıkka aşaqçılık es. Salam gowmam sonra ilkinji gedek selvi kim bilen duet aýdym, mani haýsy bagşy bilen aýtdyk diýär. İlkinji duetin. Şu 99%'ın birinjisi kim? Yadıma düşen o. Ağalım qarı. O Ağal Mehmet fiyatına düşen. Hawa. Ya başa verim ka. He yok. Dövlet pahir. Hitrovkalı. Yadımda mı? O zat. Durmuşa bakıp men bilen. Men o wagt mektep wagt näme bolar? Hawa ýöne. We hawa ýöne. Türkmen awada birinji çykyş edýärdik. Hawa şo döwlet öýdän. Düşündüm. Innik sonra Timur Aşaşyda Muradov diýär. Selbi откуда ты родом diýär. Rodam bolany eniň ataň ýerden, he? Hawa asyň diýär. Gyzylar bat. Asyň diýär. Hawa şu wagt Serdar. Hawa şu wagt Serdar. Hawa. Düşünükli. Ты в Хорватии знаешь такую улицу Камон Париж? Да, знаю. А Шумлик не знал, представь. Я тоже тогда узнала. Да, я была там. Inniki. Когда вы спорили? Edid 0904 saýyk däli bilen gelay aýdymyň näme? Aýdymdan başga aýdymyňyz barmy? Ikinjem saýyk däli bilen täze aýdym çykaraň bakmy. Şurkan sonra oraz bilen baglanyşykly. Saýyk däli bilen mara o gelaydan öň çyn söýgü bar. Ýadyňa düşýär şo. Çyn söýgüni bilýän. Hawa çyn söýgü bar, onuň ýeri ýok. Ba, onuň söýen kiň ýalyda bar. Saýyk, sag bolsun. Gelay o ýatlamaýdym. Gelay. Bilerdik. Sana garaşýan. Hawa. Innik sonra Just Juma 2-0 Teli öňküsinden horlandyr. Näçe kile horlandy we näme metodlar ulandy diýär. 8 kilo horlandım. Oradadan beri. Näçe wagt boldy? Bilemek. May, iyun. 2 aýda. 2 aýda 8 kilo. Olam hemme zat iýip diňe ýöreýän. Arasyna tans edýän. Obruç. Ýöreýän, tans edýän. Bolly atak iýýän. Düşünükli menem o bir çalaýyn onda. Wahy. Alay men genellikle. Inni Aýsoltan aşaqçylyk diýär. Selvi, siz nahar pişirip bilýäňiz, umuman kuchnya değişdi da. Hawa. Başyňyz çykýarmy nahar salar? Hawa. Näme nahar pişirilýär? Men mara bir gerek tiftil pişirdim ha. Gerek. Yok, nuni kan nahar pişirýän ýöne. Bir gerek tiftil pişirdim ol. Köpsiniň tiftili şeýle matçylla ýara bilýärmi? Men matçyllamady. Oy bitince. Şoňa benim bol bolat ol. Yok bitinmiş. Mer köpsiniňki bilýärmi? Akyp eti bilen şeýti guýup berýärler bilýärmi? Bir de onu ýaly ilk görümde kaşaly. Men ilk gördüm kaşaly tiftil. Wahy. Ýöne men şonu bilemek. Näde beden ýadyma çanok. Ýöne hemme zady süýüp etmeli. Çynnan etmeli. Käviri, şobur suw, şobur duz, şobur kartoşka, şobur soğan, şobur pomidor, şobur et bilýärmi? Käviriň ýyly wapşe tagamsız bolýar. Käbiriniň olyn naharyny ip doýup bolanok. Nämçin? Mehir. Howes bilen etmeli. Mehir bolmasa näçe howes edende de bolana. Mehir bilen etmeli. Sen şunu meselem ejeňi ýdirýän, çagaňy ýdirýän, ýollaşyňy ýdirýän bilýärmi? Şoda howes bilen bolýar da şu. Mehir berýän. Sen uje şo taýda mehir bar. Mehir bolmasa biýdere hemme bar. Mehir demläp durlar. Su mehirlak aqrantdy. Oy. Indik sonra Enulita diýär. Aha. Selviş. Bilýän Kakan Pahir ýogully ýatan ýer ýatolsun. Amin. Kakan bilen iň ýatdan çykmajak pursatlaryň nämedi diýär. Iň ýatdan çykmajak pursat, şol pursat hiç açanam ýadymdan çykanak bir ýerek dädem Pahir işden geldi. Ejemem klonka ýazyp otyr. Menim haçan tädem geler kädip otyr.
Ondan dädem gelli menem çağa da näme getirdin? Bilýän dadymyz näme getirdin? Dädemem ay bugün hiç almadım, yetişmedim eyle beyle. Menem öýkelek, dädemin iň öýkelek çagasy. Ejem dädemin. Ona ejem bilen dädem nahary wati klonkan maşyna. Menem gidip bara resk dädemin kostyumynyň içki jüýüsini elim sokdum. O taýdana maraz natsvetni şinýal tokka sakışlar wadi teglek ýadyňaşam kiçikkä. Şonu aldım. Däde alypsyň ha dedim. Tapdyňmy dedi. Dädem şonu begenip gojaklapdym. Çağany bar. Ana seret çağa da mehir bermeli köp. Biz şu wagt ay biz kiçik meňe çağam ýok entek ýöne köp çağany şeýdi bolal diýerler. Onu alyp berýär, onu alyp telefon alyp berýärler bilýärmi? Bizde şo zatlar ýok diýeni biz mehir bilen ulallyk. Bilýärmi? Şo mehir diýilýän zady kiçilikden bermeli. Ulalanyna diýerdiňme adamlaryň mehirine zar bolmady ýaly bilýärmi? Düşündiňmi? Yalançylyň. Düşündiňmi hawa? Kiçilikden çağaňa mehir bermeli. Mehirli ulalar ýaly. Düşünükli. Indik sorak. Naif Kasım. Selvi gowum doganjygym diýe. Allah şükür goýarym nähili. Näme üçin öňküler ýaly gynançlaýdymlar çykaranok diýe. Gynançlaýdymlar bar çykarýan. Gynançlaýdymlar bilen selvi etdiňiz sag bolun. Ondan her kim ýöne gynançlaýdy diýenim ma garad ýaran bolanok bilýärmi? Onu on çykarmaly bolýar, ondan bermeli bolýar, ondan dinleýiji kenna. Garad gynançlaýdymlar bar. Gynançlaýdymlar bar. İşlen oturanma. Aýtam hemme köp şatlyklaýdymlardan bar, gynançylar kenkä diýen. Düşünükli. Indik sorak, olam Aydın bilen baglanyşykly. Melis Mahmedov. Melis. Hello. Gyzlar batly şolam. Diktir. Melis Mahmedov. Şomy Hawa. Maňa eneleriň hudusyny meriň diýen Aydymyň nerden aldyň? After kim nerde dören Aydym we şol Aydymyň aýtmagyny kim maslahat berdi? Ennem. Şol Aydym ejem maňa bara. Her gezek Aydym ýazyp getirýän öýdäkleri dinledýänne birinji nähil bolupdyr, gowulypdyr me bilýän. Onuň ejem şeý diýär. Ýöne bolgusy Aydym aýdýan men diýen Aydym bilen maýda gok diýär ejem. Köp aydymlan me ejem maslahat berýär. Gyzym plan aýdym. Onuň şu enelerin hudusyny ejem kiçikkä kän aýdan. Festivallarda, institut, onda telxoz oturtda ejem. Üniversitede garat hemme çärlerde zatlar ejem aýdýan eken enelerin hudusyny. Onuň bir gün men diktafona ýazyp aldym. Ejem hiňden otyr ka. Diktafona ýazyp aldym. Onuň gyzlar watda ejemiň aýallaganlaryndan şol aýdymy tapyň diýdim. Menem Gutliýew diýip bir tarda aýdym çybolan gyzlar batda. Aman sözlerini onuň bayram ýyly Gutliýewiňem sady. Onuň şol adam bir toýda biriniň tarda şol aýdym aýdýar. Düşündiňmi? Menem men ejemiň başma bardy. Padarka deýini bir ýerge haýdadym. Ýadyňdamy? Onuň nowat bilen artyk ikisi kömek etdiler. Gulýal aýdym çykdy. Ejemi şeýdem başma bardy notladym. Geçen ýyl pamoýma. Sag sabr. Şeýdem döredi, ejemem sag bolsun. Biz var en atalarymyz gollamasa bize şolar güç berýär bilýän. Tayga кинигдары ашакчылыклар bilen. Здравствуйте, Сельби. Последний раз зачем плакала? Второе, что заставило тебя чувствовать гордой в своей жизни? Последний раз я плакала вчера, просто так. И когда мен горда däle, men gordum näme? Yok, näme? Näme seni buýsanyrdy, düşündim. Aslında men mara buýsanamok, halamok bir hili buýsan. Näme buýsanjak? Bu işlemek şeň edip bilýän zat ne diýäsä bizem? Yok, ben Aydym bilen baglanşyk. Bilýänini. Ejem begen nerse maňa şondan gowdat ýok. Düşünükli. Indik sorak, Dowran Gurbanurdiýew. Sunuwata başlangyda kim bilen bilelikde fit etmek isläpdiňiz diýär. Men fit diýmek nämedigini wapşe bilemokdum. Aýdylýamşam diýemokdum. Bir men aýdyş etjek bolup hiç odat etmenim. Şu adam şonýaly. Düşündiňmi? Köp ýöne fit edäl bilýärmi? Men şo ýok, şo bolmandy. Bolaram öýdemok bolmasynam. Düşünükli. Bolýar. Indik sorak, Rahim 1992.
Selvi halk aýdym aýdyp bilýärmi diýe, ata stilden bilýän bolsa aýdyp beräý diýe. Halkaydym bilýän, ýöne öz stilimde ýani. Ha. Ýene ýürek gysýa. Düşünükli. Onda başgarak aýdym. Haýsy ederler var häzir birden nemesek. Gunça Ataýewa. Selvi şadyýanlygyň syry nämede? Sen elmi dama şadyýan? Garnymyň doklugyna. Hudaýba. Ýoklay. He, men aç bolmasam menden wagtladym. Ýok, dok bolsam bolýar. Her kimem soraýar, şatlygyň syry nämede? Men mara Hudaýa şükür. Garnym aç wagty görseňiz, ужас. Ужас. Garnyň doýýar, komediýa. Beter valla. Ütköşükli adam dälikini. Şoda her kim ütköşükli atmy qadýa, durmuşyň özü lezzete. Adamlar bar käde. Problem soraýarlar. Men näme bir urasym belýär, şappat bilýärmi? Durmuş gowa. Ine köp invalid adamlar görýär. Жизни радостny ýylgyryp, gaýtym şolardan mara durmuşa bolan köwese öwrenýär bilýärmi? Sağ adamlar panika düşdi, men çynym atlan. Sağa başyň kene şatlanmana zat. Hemmemizem şu bir adamlar. Selviň ütköşük zat ýok. Ýöne şatlanmany gowy, hemme zatda şatlyk görýär, hemme zatda şatlyk görmek kyn näle. Söyle. Men şu düşünmedim, jogaby özüňiz düşünendiňiz. Garnyny 4-5 kere doýurýar günlüğüne sen ýalap. Çynnan. Lezzetini bilip ýenelsiň onda ýöne iýmelim ýensiň. Ya lezzetini bilýär. O her zat nädip bişirildi, nädip gazanyldy iýen. Gowa da o. Men iňmerksiz ýagyş ýaganda daşary seredem lezzet alýan. Men şondan настроение maçylýar. Näilgisiz? Hökman bir da gereksiz. Bolýar. Netçi. Bolýar. Hoňor şart. Bolýar. İshak Meredow diýe. İshak. Selvi şu bagşy bolup başlan günleri näile kynçylyklar başdan geçirdi diýe. Ay kynçylyk geçmedi başymdan, hemme zat bolmaly ýaly bolan şey. Bagşy bolup başlan günden bäri diýe. Ay ýok, kynçylyk bolmady, biz bara. Bir yarım saat aç bolup görüntüňde. Ýok, bilýärmi? Hawa uksyz bolup görýän. Onuň aýagyň agyrýar käde bilýärmi? Ey vay, kynçylyk däl o. Ýok, kynçylyk diýip, ay palan zat geýär, men palan geýem, şo zat bizde bolmady bilýärmi? Şoň üçin bizde kynçylyk bolmady. Biz şol bolmaly ýaly ýaşadyk, ýaşaýşymyzy söýdük. Şeýdem dowam etýäs. Düşünükli. Inniki. Ýürek kysynçym men. Ýok. Ýok. Dark Knight diye. Selvi özüňi 3 sözde beýan etdi. 3 sözde beýan, 3 sözü sözlem etmelimi ýa? 3 söz barmy? Mesela plan hili. Mehriban. Sabırly. Umytda. Umytly. Özüňi mehriban diýip otursan. Ha, men ýöne mehribana. Men görəňde için ýylamayam. Yo, ozo ýöne özüňi diýmen. Yo, men özümde bar häsiýetler bilýäne. Sen özüňde bar häsiýetler bilmeýän, meselem pissin, gowsun. Özüni öwün akmak diýenmel. O tiş wat bilmedik sira. Yo, ma bar häsiýetli maýdan. Inniki Dızı aşağıda Begcanowa. Selvi egerde senne şeýle mümkinçilik bolanna, sen haýsy daşary ýurt aýdymçysyna meňdemek islerdiň diýip, imine meňdemek. Mariah Carey. Sağ ol. Yeah. Var şöyle. Şoňa. Düşünükli. Udyň soraw. Antoha Hudaýda. Oradova Cemal. Salam Süleyman, Selvi. Salam. Ve öýme operatorlary. Hello. İlki bilen iziňizde üstünlük arzu edýän. Selvi size sorawym. Size wagty ýygyna sarap bolýan makine berseler, durmuşyňyzda bolup geçen wakanyň haýsyny dolamak islerdiňiz we näme sebäpden jogaňyza garaşan diýe.
Mene mesela şol makinen, maşinkan bolanyny islämok. Nämçin? Sen hiç zat düzedesim gelenok. Nämçin? Şol zatlar bolmasa şu günler bolmazdy. Düşündiňmi? Täzeden gaýtalayynmy? Men düşünjegem bolama. Bol ya onda siz düşünün. Men düşünjegem Şu bolama. günlere getiren şol zatlar. Hop, şimdi Allah şu şükür ütkedesim gelenok. Näme diýip? Makine, maşinka bolýar. Ha, türkçe mi? Hawa. Kardeşim makineye berseler izine verecek diye. Hawa. Olacak geldi. Düşünüklü. Moş başga zat ýasar, başga zat dolanır. Moş üstüne bir zat goýar. Suvenir. Akkumulyatorlar öyle motorçyny alır. Olanar. Men Düşünüklü. hiç maňa berilen zaty izine bermeýän. Todala bir Hawa. hafta. Düşünüklü. Hökmen bu zat beres. Senam da sarnya kız. İndik doğru. Şirina M. Haýsy bagşy gyýdylary özüňe ýakyn jora hökmüne görýär diýe. Ay, men ýakyn joram hiç ýok. Bolanyň islämok ýakyn joram ejem doganyň. Onuň bagşylary, olar diňe kardeşlim. Emine gyýdylar bar. Oglanlaram. Kardeşlim. Oglanlaram. Men hem taňa çykdyrmaýan meselem. Ýoksa sen men ýakyn dostum, kardeşim. Yo men özüme işe Umuman. Diyemem. Gatywaýlar diýe. He. Selvi sana sonra abi tanayan mı? Yo. Selvi sana sonra birinci bir gün sesin gidip qalsa käriň taşymaly bolsaň haýsy ugurda kärde işlerdinde daşetsin ýöne meselem. Ýene bir sonra saýgdaly bilen haçan fiid etjek, täze öňkü çykaran aýdymlaryňyzy öýmüzdäk pişiklerem ýatlaýan diýe. Ýatladyň diýe. Birinci sonra ýanky. Sesin birden. Sesim var, hawa ýitik gördü sesim. Men sesimi dikeltmek üçin hemme zat etdim. Elimden geleni etdim. Meselem diýeler. Meselem ýani bilmedim, mugallim olamam. Düşünükli. Ya da psikolog meselem. Orada bilen? Orada bilen fiitem, orada ýazyn. Orada diýin. Orada başagay. Düşünükli. Bugullü, niji. Salamantyr. Ýa-ni gatywaýlan pişikleri orada ýaly. Tagindeki Meret Gelliva 00 ýa. Esbiter bilen Selvi nädip tanışdyňyz we kim bilen duet çykaryp tanallyňyz? Esbiter siziň soňgodyňyzyň niresinde diýe. Esbiter sen näme duet bilen allyňmy? Duet bilen tanallyňmy? Saňa sora. Yo, saňa da diýär. Esbiter bilen Selvi nädip tanışdyňyz? Näçe tanışdyk biz? Şo Began studiýasynda Bega bilen duet tanışdyk dämi? Elwan. Elwannym şo näme diýýärdim şonu. Haneloli. Elwan studiýada o. Şonna ihlas sen men şoldum birinji duetimiz. Ýadaşlaşýanymy? Bilmedim. Şo menem ýadymda da. Ýa tanışlygymyz şo 2007mi? Hawa 2000 mi? şodur. Ýa-da düşmeýän daşlykda tanışlygymyz. Allah şükür. Uzanmaz. Hawa. Ýanky ikinji soragy näme bolýan? Nämedi? Ýanky kim bilen duet çykaryp tanalýar? Ýok, duet çykaryp tanalmadym men. Ýar diýip ýani men aýdym bilen tanalym. Onam ýok gözüm aýtdym, onam Rawşan ýepes berdi, onam kino üçin aýtdyk. Inni men özüme näme däl? Düşündüm. Esbiter siziň soňgodyňyz nirsine dipdirin soňda. Esbiter sungodyň nirsine nämkä maşgalamyzyň nirsine Siziň nämkä. soňgodyňyzyň nirsine diýe. Sungodyň ýeri bolmaýar, sungot umum özü ýürek diýilen ýerde. Sungot diýilen zat. Sebäbi ýürekden çykýar. Ondan senin sunugodyň içinde bolsa kardeşim, onuň ýüregimde degin bolýam. Bay ba. Men sonra görem. Garaz bara, näme diýseň men ba bolly. Şonu hiç açan unutma. Alaytdy, öldürjek Bol ya. Men berem, aýtdym ha. Kardeşleme men şunem diýen, hemişe de diýen, menlik näme hyzmat bolsa, ol Allah saglyk berse, hemişe hyzmatda. Şu ekinle otormalar. Mesele de o da iň gawar ýa zaten. Bolýar. Äler sömkan diýen olan. Bol ya. Garnym myrtoýur ilki. Kakacan 0311 diýär. Salam alaykum Esbiter diýär. Wa alaykum salam Selvi diýär. Salam. Selvi size soragym, siziň ýar diýip çykaran aýdymyz näçinji ýyla çykardyňyz? Hem şu aýdym kim maslahat berdi size aýtmagy? Hem şu aýdym
Size näme üstünlük getirdi hem şu aýdym özüňiz düzdüňizmi ýa aslynda başga aýdym? Hawa. Inni ol aýdymy Rowşan Ýepesow kompozitor. Şol bir kino üçin aýdym ýazdy. Şol aýdymy. Onuň по-моему Sapar Murat Jalliýewiň düşürýän kinosudy, ýadymda däl. Kinoda Bat Guşmyka ýadymda däl olam. Şo Zöhre Tahir, ýaman odan kino. Häzir-häzirim görýärler, häzir-häzirim dinleýärler. Häzir-häzirim dinleýän bolsalar diýmek aýdym ýerine düşendir. Aýdym mara. 2002-de men mekdep oturdum, 2003, 4, 5 şo töwerekler çykandyr. Ýok, 5 däl. Ya 2002 ya 2003. Ondan şo döwür men şol aýdym aýtdym, kinoda gitdi. Her kime mara aýdymyň soňuna Zöhre diýer, söwer ýardan aýyrdy diýenim üçin Zöhre aýdýam diýen ekenler. Onuň birinji farkda da konsert bolýardy, öň bilýän-ken. Oşo konsertlarda aýdýardym, şol aýdymy. Indi medlin aýdym, köplenç konsertlerde şowkunlaýdym aýtdyrýarlar. Olýan şol aýdym üçin çagyrýardylar, barýardym, aýdýardym, "Wy Zöhre aýtmaýan eken" diýýärdiler. Şunun ondan şol aýdym şugunlere çelli bizi getirdi. Şugunlere Rowşan Ýepesow sag bolsun. Şol aýdymy menne dinlemek isläpdir. Onum dinläp gördü. Özü ýazdy, hawa özü döretdi. Ya maslahat berenem şo bolýar. Şol hawa. Hani dinläýin nedi gel aýdyp ber şol aýdymy diýdi. Bardym aýdyp gördüm bolýan, halady menim haladym şeýdem ýazyk. Şol aýdym bara Çırnaboy variant bilen ýaýradan anýarmy? Şunu ýöne rejissor görkezeli dinledeli, bolýa etse işleýärsidik. Rejissor men kinom ýetişenok, vay dat diýdi. Şeýdem gitdi. Getir şol aýdym gördüm. Şo duruşuna gitdi. Bolýar. Hawa, Allah şükür. Şoň üçin bir zady etjek bolmaly, şol aýdym hiti diýin, şol aýdym näme diýin diýmeler. Ýöne çykarmaly. Lezzet almaly çykarmaly. Onuň öz ýerini tapýar. Akıllar Morgenstern diýär. Näme diýär? Главный эмоции diýär. Вот это самое главное. Он же так говорит, да? Akıllar. Эмоции. Akıllar Morgenstern. Эмоции это самое главное. Morgenstern bayram alayım. Ладно. Inni sorag. Yani her sorağın izi bolýar. Şeyh verdi diye sorag. Selvi haýsy naharlar şirip bilýän. Nahara bişirip bilýän idin. Tüftel bişirýäniňe bir gezek bişirip görýän. Ona bir gezek bişirip gördüm. Onuň ýumurtga zady gowarýan, menemen gowarýan. Onuň näme? Bolly men onuň greçkany gowarýan, greçkany mara näme diýen isene? Şaka salýan. Onuň ýarty käsede greçka goýan. Yuyan, üstüne su koyan. Mikrofon gazalyan. Ondan su gaynayan bir gezek, onun içine yadımdan çıkıp gidiyor canavar. Pakir öyle suyunu çekip çiş kovalya. Bollu onu şonu istesem süt koşan, istesem salyanı pomidorlanyan, istesem bolli. Şol men bişirip bilýän zatlan, başga hiç bişirip bilemok. Hawa, bollu mantamı köp bilemok. Üf, elim gelsen. Aslında hemme adam etip bilen huwes bolsa bara. Dedim hemme adam etip bolýan. Zawtrak taýinlap bolýan, dedim odanlap. Bilenmi? Ýöne men kim etip bereyim? Sag bolsun öýdekiler, şoňa dagy radeden aklar. Maňa ýetiren aklar sag bolsunlar. Düşnükli ise bişir bilemek diýdi, diýinna. Bişirip bilýän, ýani başyma gelse. Indi Gizaro, Jahan Durdiýewa. Salam Selvi, ilki bilen işiňizde üstünlük diýär. Sag bolun, salam. Men soragym Selvi, şu siziň alçaklygyňyz, degişkenligiňiz, siziň durmuşyňyza ziýan getiren ýer boldymy diýär. We siziň alçaklygyňyzy ýeňillik diýip hasap edenler boldymy? Siz şo ýagdaýda näme hereket etdiňiz diýär. Ziýan getiren bolmagy mahmal, ýöne men onu ziýan näle sapak diýip kabul etdim. Ýeňil diýem hasap edýänler bar, kenem diýsem bolýar. Onuň men ýakynlarym nähilekdigini bilýär. Onuň men o ýeňil hasap edýänleriň pikirine demek, olary bir zat suwda etjegim bolamak. Daş. Bunam saýlapdyryn. Saparow Mustafa diýär. Selvi, tamarapda senin üçin kim nomer ajyn diýär. Dogry jogap berýän diýär. Kenem soraýapdyr. Ay, saýkama dizedim ma, ýöne saýk diýsem men ýüregime, göwnüme jaý bolýar.
Tok извини. Tok извини. Но мне по душе. Tok ты покраснел. Номер 1 kim diye? В Сайк. общем, Oraz da. Oraz. Извините, ребята, Kingdom рэпер. Ya, Sulik. Men daxilım yok. Men daxilım. Men üçüne iyiyim. Anton, номер 1. Wesh, boluptur Anton, sen Sulik birinci deyip hata edýän eken. Наших их никого не было. Ой, не могу. Янчик. Мне плохо. Zriyat aylattın hep soru. Bol yala yer. Anton. Anton. Я тебя раньше не видел. Сейчас я вижу просто. Bol ya, bol Indi yer. soru. Mercan Borjaqova diye. Salam Aha, Selvi. salam Mercan. Sen videolarında hamala birine garaşyan ýaly. Siz çyndan birine garaşýaňyzmy diye. Yok, ol hamalaken size şeyle görünüpdir. Men hiç kime garaşamak. Hey, sen gol däliňmi? Ne cis gaw derledim var. İngilizce soru beripdirler. Aha. Berip göräýsem ki? Han bir Kur'an Öyle al. mani soru ken soru. Bol ya ber düşünsem bereň soru. Jogap. Onu men perioduna aýdan. Yok, İngilizce okan göreli sen İngilizceňi. Tak, onu maňa ýüzlenipdir. Sen diye. her Yeah. diye. Han. What is her inspiration and does her songs about love Yeah. are based from her expressions and experience because they are so important, yeah? Yeah. I know it. And when she sings, she's singing them with her heart, yeah. Thorough. Ooh. Thank you, best wishes to her. Thank you. Dilim doğru. Thank you. Cevap Я рады читал, но окей. Ты её слушал, когда ты читаешь что-то на английском, она говорит, окей. Bol qod täzen Men oqaýyn. bilemek düşünmedim. Yine bara, söýgü barada aýdymlaryny gowy ýerine etiremen ýüregime jünke diýat diýdi bilýän. Yo, seret täzen. Bala. What is her inspiration and Inspiration näme? ilham. Ha. Ilham näme diýär? O zatda, tebigatda, canlı zatlarda. Natural. Yeah. Aha, onun. Does her songs about love are based from her expression and experience diýär. O näme diýdi? Aydımlarının nemesi diye söýüp barada aydımlaryň diye hakyky nemeden alınan mı diye Hawa. hakyky duygulardan hakyky Hawa. alınan mı diye Yeah. sebebi neme diye wajip diye Beter ýüregi neme diye. ýakýandyr. Yok yürekden aýdýan mı diye yürekden aýdýan ýaly görýär. Elbette, yürekden aýdýan ýaly görýän bolsaň, diýmek men yüregimden çykýar. İngilizce aýtsaň. Out her Her kalp diyen bana. Well, yeah. в общем qaras Thank you for your question. Selvi te fans. Sen fan sahipan olýar. Hello. Durmuşunda tapan en gymmatly zadyň we ýetiren en gymmatly zadyň. Ýitiren. Haýsylar diýär. Durmuşda tapan en gymmatly zadym şuňky günüm we yerim. Aha. Ýitiren zadymam käbir adamlara bolan anamam. Sağ ol. Daş. Beýmurat Nokotka diýär. Salam aleykum salam. diýär. Türkmen räwünde ýaş talantlara garaýşyňyz näýli? Yaş talantları garaýşym gowy, talantlygy çyn bolsa. Meselem çyn bolsa diýenim talant yaş rapper, talant bolana garad özünden bir zat önmeli. Bilýärmi? Düşündürüp bildimmi? Oşa akabir bolini on boljak bolýarlar bilýärmi? Rapper boljak bolýarlar. Hakyky rapper emma. Özü ýazyp, özünden döräp, özü duýup bilýärmi? Okap zat edip. Gowgara ýa. Yo, sen hemme rapperler aýtsaň bolandy. Bu
diyecek bolýan başgarak bolaýmasa ýaş talantlara garaşyň näli? Biri bardy sorajak bolanlar ýa şu wagt bizde ýaş rapperler bar. Mesela men ma. Ne lo yaş. Yok, gowgarayan nähil garamaly. Gowgarayan. Yo, most belli biri bardy sorajak bolanlar. Hemmesi bardy. Gowgarayan. Näme diýin başga? Näme diýin başga? Bolýar. Metdaif diýär. Aha. Nesip bolsa durmuşa çyksaň, çağırlar. Adyny näme goýjak? Ýene-dem ejeňiz size näme diýip bildiňi öýde ýa olam selwiş diýämi diýär. Ýok. Masala gyzym diýe ejem. Hawa. Men çağam horlantyr diýe ýörek gelýän olýny. Ejem biziň öýümizde bar, durşuna mähir hemme bir-birine mähir bilen ýüzlenýär, okşaýar, isgaşýar. Men ejem söýen. Ejeňizi söýüň, okşaň, isgaň, ejeler söýleýänini bilsin. Ýöne söz bilen näl, ýöne içimden söýýän nimeler. Çyndan söýmeli. Ondan Çağlaň adyna näme goýjak? Çağlaň adyna men mara iki oglar da goýdýan. Töyleme. Ihtiýar, bahtiýar goýasym gelýär. Odan gerek? Ýöne öň eşdemek. Eşitmersiňem. Menkiler bolan eşitdirsiň. Alaýma. Nesip bolsa. İnşallah. Yo alaýma diýip men. Adym alaýma diýenmi? Tak, inniki. Arslan Ağayev noluş diýär. Täze aýdymçylardan iň perspektiwni diýip kim hasap edýän? Perspektiwni bolana näme bolýar? Aýynny geljegi bar ýa bir hilek. Käne, hemme kişiň geljegi bar ýöne niýetine Yo, göre. ne diýjek bolýar şu gowy ýol saýlapdyr ýa gowy aýdýa ýa stil gowy bolup bile perspektiwni diýler. Wopşym bir zada çykar diýilýär ha. Käbir bar köpüň biri. Käbir bir öz boluşly. Bir zada çykar şundan diýilýär ha. Täze Meselem senlik kärde de bolýar şu perspektiwni bolýar täze başlarlar. Meselem sen teamingde, komandaňda mähti bar. Şondan köp zat çykar birden. Şondan köp zat çykar. Başga ýokmy? Ay başga kim ma? Anton ma? Ondan normal çykarmy gaýa? Aýdymçylardan Täze kim bar? 20 kilo mu rewakap berende? Tak, inniki Daddy on mir nokot on diye. Kiçikken aýdawaň bardygyny ananýadyň we näme sowgat islediň diye. Yok. Ananmaýadyň we sowgat islemedim. Näşekli. Men sowgat gowaryan çağa däl, men gowat başladım. Inni çağa boldum. Inni çağa boldum. Adam fakir ulullygy çağa. Storo yaman kän berýär, öňe bilýänsiň bermesem bolanak. Täbi bir dinleýijileň sorak, dinleýijiler üçin. Bolşum. Düşündüm. Begenç kesecek ana näme üçin durmuşa çykan dok, oku inni ýygyny gowurdym, şoň şeýmine şunu taýladım. Näme üçin durmuşa çykan dok diýär. Ola sorak. Oku diýýänsam garaşsaň, men aljak seni selbim diýär. Mekdep okuwçy bolmaly. Çağa. Allah ýaşyň uzak etsin. Näme üçin durmuşa çykamak? Sebäp senin te okuwuň dur. Taraşyan günne de halajyna girýän 1 saat ýaly gorunýan. Yo durmuşa çykan, näme üçin durmuşa çykamak diýip hemme kişem soraýar. Menem diýesim gelýär. Näme üçin sen Balida, ostrowda villaň ýok diýesim gelýär. O näme etjek bolup etip bolanýar? Şeydenmi? Düşündiňmi? Bolýaja men durmuşa çykjak diýip bolmaýar ha, bilýärmi? Her zaman wagt bar. Elbette, onu bilelim. Näme? Ajal gaýyp, nikah gaýyp, didar gaýyp. Düşündiňmi? Hemmesi nizatna gelýär. Awa. Allah inşallah haýyrly kısmet bersin inşallah. Awa inşallah. Ne? Dok nokot umut diýär. Umut. Egerde özüni haýwan hökmüne tanat diýseler, haýwan saýlardy. Balyk. Balyk? Balyk wapşe gurulanak sen wapşe balyk. Olda. Sen wapşe balyk diýär. Yo balyk. Diňe bar ýaman neji, o balyk diýip bilýär. Ne? Balyk diýe süp ýa, şey diýär. Bolly diýjegini şu agdyndan okamaly bolýar palbo. Näme diýýär? Ondan uşağında toya usmatreni. Ona sen balyk. Hawa. Haýwan bilen nemet. Näme? Sygyr gürleýär ýa goýun gürleýär. Balyk bolsa. Yo, tez çykan okandan. Ýara şeýpdiňler. Hoş gürleýär. Men ýaly.
Kesinlikle. Yürekten gurraya kalptan. Indik sonra Babacan nokta diye. Sara gelin üçün minnettarlyk aýtsaň bolly. Suly gaýtalanmajak taran selbi diye. Canım sağ Şonýaly olsun. gowlarynam Tanrı yalkasın. Siz için hemme Benim başı. Sara gelin näme? Saçın uçun örmezler, gülü solu dermezler. Sarı gelin dananana. Şolaydım begenç diýip bir muzykanda bolan haýşetdi, aýdyp beräýdi, işläp berdi, sağ bolsun. Timuram ma döýdýän şonu klarnet Umirov. Kliwam şahsod etip berdi. Ete было всё super, saçym intizar ýüzümi sehra. Şo klip bara nähili boldy diýsene sulik. Bir hilek bolly. Davay bolly. Bardım yeňiljek bolup gitdi. Hiç hili ýadamadım, gaharlanmadım, nerişt etmedim. Sağ bolun. Taňry ýalkasyň. Meniň sunuwadyma şonýaly goşan. Şonýaly kän bolsun Ay, dinleyijilerim janyny sağ bolsun. Howa, yaman yeňil bolny şolaydy. Antarçy. Indik sonra Ataş 2002 ofitsialny sahypasy Ataş 2002. Ataş, привет. Espiter avam şu sonra hokman berin meselem diýe ýöne skopkan içinde. Selbi senin iň ýakyn, iň anan ýana adamyň senin arkaňdan bıçaklady ýaýda skopkada yamanlyk etdi diýe. O ýollaryňyz aýryly. Soňra ol adam öýdeden ýalňyşyna ökünip senden ötünç sorady. Sen şonu bagşlardyňmy? Bagşlar. Umit bermeli. Ummitde bolup şans bermeli adama, belki düzelir diýmeli. We düzeljegine inanmaly. Düzelse de sogawy sen haýryňa. Hawa. Onda gowne diýen adamlaryň birden baý bolsa, Hawa. ötünç soradan bagşlaýan. Hawa, bagşlaýan. Ýöne gözüm görmesin diýmek mahmal. Şeylemi? Eden ýöne bagşlarsın ýöne. Bagşlar hawa. Neme? Bu klasika. Bizim neme gepleşigimiziň her sanda berilýär. Nazar 777 diye. Если вам дали микрофон, и вас будет слышать вселенная. Что вы сказали диye. Ну, сказали бы болмалы. Живите вечно, мои дорогие слушатели. Чтобы вы не умирали, а köpelliňiz. Слушатели, tutuş dünya senin слушателиň mi? Tutuş dünya işte otur diye. Ayda oturna, живите вечно. Не умирайте. Мои слушатели diýdim de. Ну, вселенная. Düşündüňmi? He, hawa. Inni hemmesi, muştoklar, dinleyijiler, hemmesi baky ýaşasynlar diýen. Hemişede. Bilýärmi? Siz ölmeýän biziň aýdymlarymyzdan baky ýaşasyn diýen. Düşündüňmi? Ýör. Yaman kıyınlığa bana düşünmek. Indik sonra. Ağa çağırırlar bilen. Türkeşmediler Süleyman. Bana aydılmat mı? Evet. Yor. Indik sonra. Tırmışık ağam mağaradan deydir. Öyle yor. Indik sonra. Saatlik 203 diye. Hello. 203. kvartal mı kal? Salam Selvi. Salam. Siz elmedama şadiyan, gülör yüzlü, değişsen, köplenç medama gülör yüzünüz solmasın. Amin, sağ olun. İnne sağsi dinleyen aydım yar, diyen aydımınız. Minnettar. İnne size şeyler sağol öğretim gelirken, yılgıran adamın içi gussadan doğulur diyeler de. Size ökünüryen, kıynanıryan zat neymi? Bana da sağol aydıptır. Hava. Gussalı, her bir adamda da gussa bağımı qadiyen. Yöne men şartlanıp bilýän gussaly adam. Düşündüňmi? Gussa hemme kişide bar. Yöne käbir şu gussasy bilen gark bolýar bilýärmi? Ağlap, iňrep, hemme yer panika. Seri görýär durmuşy. Emma men gussaly bolsam, razasiyetli gussalanýan. Düşündüňmi? Ondan näme soragy bat ýene bir soragy bat. Ýok, birden baty. He, ökünýän, gıynanıryan zat näme? Ökündirýän, gıynanyrýan zat diýip hemişe de soraýarlar. Selvi, durmuşda näme ökünýän? Hiç tadı ökünemek. Düşündüňmi? Hiç tadı ökünemek, hiç tadı gıynanamak, hemme zat bolmaly ýaly bolýar. Elbetde günahlarymyza tövbe edýär, onam hemme kişi edýär. Indik sonra, Oraz Muhammedow 19 diye. Salamu aleykum ağam, öýme gepleşiň. Her ýerde sanyna tomaş edýär. Sağ olun, we aleykum. Prosta super diye. İşiňizde ulussulluk, selbize şeýle sorak. Ýaşykdan okuwçy döwrüňiz. Haýsy aýdymçyny gowurup dinleýärdiňiz? Kimiň muştogdyňyz diye. Häzir haýsy aýdymçylaryň aýdymlaryny oňat görýäňiz? Hemmesi diýmäň, bir ýa-da 3 diye.
Sen 3'e däýeli. Indi çaaqaň Biram etjek. Sen mara. Mektebe okuçkan. Mektebe okuçkan mara. Näme dinleýän näme? Mariah Carey, Whitney Houston, Greg David, Sting. Eminem'in raplerini ýatdan bilýärdim. Tamam. Ýoksa men wapşe o döwür näme? O zat ýok, Google ýok, bilýän telefonum ýok. Sözlerini alyp gaýtalaýyn diýsen bilýän. Ýöne sluhum bolan soň näme Eminem'in raplerini ýatdan bilýärdim. Mesela. Inni. Aha. Inni, Suwak. Ha, Suwak. Kimi dinleýän diýenmi? Awa, 3 adam. Ay, ýok, özüm dinleýän. Palany dinleýän diýsem mä ýalançy bolýan. Söylemeye. Hawa. Senem yalan söyleyecek gelip Benim yalan sözläsim gelir halama. Так, инны Ксоро, сопраноман диэме. Selby is bitter, когда выпустим трек Level Up. Хорошая идея. Кто такой Сопранoma? Хороший пацан, да? Doğru aydın bilemem. Короче, şolaydı meni gowol, скажи. Şey diye Never give up, level up. Never give up, level up. Oh, never give up, level up. Level up, level up. Never give up, level up. Never give up, level up. Never give up, level up. Ýöne bar şonu paylaşanymdan gün diýdiler bilýärmi? "Bäh, şu tefer filmin tetine meňne" diýip muştaklamak sluhy ýaman nejise. Hava. Afikyal.com Selbise nämeden gorkýan we nämeňi ýitirmekden. Ni ýakynlar ol bolmaly zat, ýöne olardan başga. Nämeden gorkýan, nämeňi ýitirmekden ýa. Men manam durmuşma aýdym sa duruşuna. Bilýärmi? Aýdymçy. Aýdymçynyň ýekeje gorkýan zady dinleýijileriniň ýüreginden çykmak. Estağfurullah, Allah gorasyn. Dinleýijilerimiz bizi hemişe sevip dinlesin. Şol gorkýan. Hawa. Ýitirmekden gorkýan zadyňam näme? Dinleýijiler. Hawa. Dogry. Hemme soňa diýişgäriňem gorkutşam kadýan, ýani boyun alýanmy, almaýanmy? Ýok, şol da elbetde. Käbir men özüm üçin diýen men özüm Ýok, özümüz üçin ol hemme adam. Ýok, Ýöne asl maksady bar. Şo da hawa. Dogry. Indik sorak. Dayanç diye aşakçılıklı hem harp marady. Sonra ýok size. Allah'dan sesiniz hemişe de bilent ýanglansyn. Amin. Şonu ala gowlaryny Taňry alkasyn. alştyrdım Ýigitler. Nemet bilsiller. Oy, sen billip. Sawol. Sen billip. Sawol. Näile gowlarýarlar seni. Ay, men begenim ýaman. Soraglymyz oturdy. Sorak kän ýöne gyzykly bolar gepleşigimiz bolşuna görä. Meňde soragam kän. Hani ýürejigi uratanlara ma gör. Kän hawa. Onuň bize sorak kolýanyny, berenler. gowurlýanyny bildiňlenýanyny bil. Sağ olun. Öýüňe mihman çağıran üçin saňa sag bol. Gelip Öýdäkilerine sag bol. Amin. Sağ ol. Amaşan Janyň sağ olsun. Söýýäs, Gelip mamaşam. durun. Hawa. Aýtjak goýjaklaryň dinleýijilerine öz muştaklaryna, Ba. öýmeýiň muştaklaryna. Ba. Öýme muştaklary köpeliň. Öz-özüňizden köpeliň. Kän bolun. Sebäbi oglanlar azap edýär. Öýnäklerden uzakda getip beren oglanlar amma janyňyz sag bolsun diýitler, işiňiz ugruna bolsun, azabyňyz ýerine düşsin. Arzular ýürekden hem arzu beslän bolsaňyz hemmesine ýetin. Dinleýijiler, sorak beren muştaklar, hemmeňiziň janyňyz sag bolsun, öýüňizdekiler ullakan salam. Ondan näme diýesim geldi. Didarlaşyp durun. Dostlaryňyz, mehribanlaryňyz näçe? Az olsun, kän bolsun, hemmesi bilen didarlaşyň. Didarlaşmak gowda. Ene çöre gitdik, oturduk oglanlar bilen. Noş bolsun. Hawa, ýaman Gelip bolupdy. durun. Inni köýmeýe men çağırmagy unutma. Bolany diýip bolsa. Taňry alkasyn ýaman gowollar. Hawa, bu ýatladyk. Geçedim bile buzagasy nemeler edip berýän. Maňa da gowjadan. Jana desigin. Maňa da gowja. Jan.
Bana da kozadat ya da nımlı desigin. Başka näme? Hemmäňe sag bolun. Indik sanlarda görüşýäs. Agda bolun. Agda Like bolun, koyun. like koyun. Awa. Meňem YouTube sahypama agda bolun. selviňem- Instagram'da da agda bolun. Olar Sapranada aşakda. bolun. Olar aşakda hemmedim belleýär. Hawa. Bomo. Hawa. Selviň YouTube kanalyna, selviň Instagram kanalyna. İnşallah. Artyň oglanlaryna podpisat eden hemmesini beller. Güler yüzüňi Aa. hiç açan olmasın. Aşağıda komentariyada näme kemçilik, näme düzeltmeli zat, Awa. öz pikirlerinizi ýazyn. Indik sanlarda görüşýänçek. Hoş. Sağ olun. Woo! Vay bolli, bolli. Bolli. Bolli.